etmek nemem yok. Seni şöyle getiren vaktimizde. Onu ben teredim. Bolly menem Hudaya tavsırdım. Ho arkayın haydi böyle. Normal yağdayda bärik geldiniz, doğru mu? Gelema, doğru değil. Ha, böyle. Näin normal yağdayda Ben aydıp geldim. bolaylayım. Dur, näin normal yağdayda geldim. Evet, ben dinle. Geldin yanıma. Yağdayını düşündürdüm. Yağdayını düşündüm. Doğru mu? Sen näme yağdayı düşünürdün? Näme düşündün sen? Bärik gelmek için näme diýdin sen bana? Kıyırıp normal gitmesen ayta gönüm bärdi ben. Adam seni kurlaşmaya davet bilen kurlaş dedi. Atılacağım näme? Sen açaçan kurlaşyan ben. Doğru aday, doğru aday. Kadırdan muştaklar, kadırdan adamlar. Muştaklar mı? Bir adam, kadırdan ağlayan. bir adam şeydip sesini udaltan bolsa, sesini udaldyp gıyırıp näme olsa, значит, özüne akacak bolan adamdır. Hem ekmek berip koysun. Endi Denap diplomat, bol farag versene biler sözümü do. Sen ya afsan maşenik dolu koçu. Sesin adam näme üçin ýyrtýar? Sen gurkudan günnüň içinden çıkan adamın. Olar yalan. Küçü de koyuyor adamla gözümünden bir de ne? Sen bana diyen zadıma, diyen sözlerine cevap ver bolly. Benim yanımıza geldin. Doğru mu? Ağaç ettin bir de gelin. Ağamcan gayrat et. Meni ve gelinimi uğraday gayrat et. Yağdığımız şu at kovu değerliydin. Diydin mi? Diydin. İşte adamı alıp çık bir de diydin. Sana ne hemen yağdayı kovu değerli? Ey sen ey buna sen. Ondan sonra dinlendi beni. Doğru adaysan dinleyecek o bana beydim. O da ne yap? Hocam sen daha dur. Rapper. Sen tattın Serdar Ağa'nı. Neydi? Onu sen versen dinlerli. Serdar Ağa'nı diyelim bilen zaten. Sen ne atıp gelin Serdar Ağa'nın yanına. Yo, doğru aysın men bölcegim derdim. Onu ben sen dinleyecek. Sen näme owadan napdym? Kösen ýanydyň, näme diýändiň? Artık gurgun. Şonyal artık gurrun. Goýda gurlu da sen o men kiçelçek bolýanmy? Maňa seret. Men hakykat aýtdym şu. Eger zoruňa gitýän bolsa palandat diýibiljekler. Men seni gelip sen dinlejek onuň ýöne erkek bolup soňra sen dinleginmi? Men seni gelip tapmadym. Geldin, haşettin, doğru mu? Doğrular doğru değil. Doğru atları doğru değil. Opsa geldin deydin, ağam şeyle yağdayım, bağ deydin. Şulara yerden ben alıp çıktıydın. Şu at var, küsünçlük yağdayım, bağ deydin. Doğru mu? Gülenim olmaz şu at. Devam ettin ben senden sonra aynı mı? Ne tamam senden sonra etmelim oğlum. Yok, ben seni getirdim mi öyünden, bak hele kurrayanda ben düşünmedim. Özüm bir de yüz geldin sağaş edip, doğru mu? Edil, yalvar gelen etme, uluyul sana bar, ya sen iyi işin olsun, ulalyan muğut getiren ya. Yok, beydiyim ben. Ben sana şu an sen iyi işin ol, doğru değil mi? Emmet adını hakikat şekilde ayda otuyum. Beydip bana adal jayret gürleme. Spakoynu gepleş. Sen onu spakoynu gepleştirecek bolsan, özünü belen alıp barma, sen kimsin, Hudaýma yalvarar ya. Ay, sen hakkın al. Yan işin edýän, görnüşde aýtda erkek bolsaň. Dinlendi. Mana Huda ýene başga da olara bolsa adam aýtma. Men bir resmi ýagdaýda açıklamadım. Agdyňdan alaço. Dowam et. Seret. Olara kele görün etme. Bärde biz men sana hakykat aýdyp beren senin bilen sen meniň paşdýa ne diýsem ki birazjyk ogullaryndan ulakan da aslında çağıran bilen deňsemi. Şoň üçin sen öňe deň oturmaly hiç ýagdaýym ýok. Indi kadyrdan adamlar sen näme hakykat bilmek isleýän bolsaňyz, bolan şu. Recep Murat takmadyr ýapa. Bir de eserit grupasida yüz tutup geldi. Ýagdaýynam şu wagt ýaly, häzirki ýaly ýadyma düşýär. Meniň goňşym bar, ady Babacan. Şonuň üstü bilen geldi. Agam diýdi, şeýle ýagdaýym bar, gayrat et, meni şutadan alıp çıkay. Gitmeli bolýan. Ben etdim bir repa. Seret. Men seni öň tanamaýadym. Men seni öň serön tanamokdum. Sebäbi bu rep çyken rep aýtýarken men bilmeýärdim dogruda da aýdaýynda. Ondan soň sağdan soldan öwrençdik. Rep çyken söyleme, sunuwa diýişkär eken, sunuwadan adam eken.
Ona nämem yok. O jenet ya. Ondan soň awa diýdiler, "Goňşym diýdi babacan, şeýle kömek edeli. Şu an awa nämet var. Başgalasy bilen gitjek koýla elinden gelen alyp çykaý" diýdi. Diýildi. Ola dedim, geldi adam ýaly o jenesini edip, çaýyny, kofesini berip, hem dokumentini alkalyp we wagtynda işine başladyk. İşini bitirdik. Tamam. Yine sağ olsun. Aytayda başladın, aytayda. İşini bitirdik. Tamam. İşini bitirenden sonra. Sağ olsun yine rahmet çek. Yüzüne rahmet çekten sağ olsun. İşi bitirenden sonra Tanrı halkasını etti. Hatta bizim firmamız için rapam aytmadı. Sağ ol Tanrı halkasının için. Sebebi näme? Onu oldu ya. Sebebi guruluşuk başka da oma. Temmedat acayip. Temmedat gülýaly. Nesip bolsa, o 5 gedek soradym. Aýtdy, ben çydap biljek işim bar. Men agam Aşgabatym oglanlaryň, men aýdym çoglanlaryň ömrümde iş görem. Oturun. Sen näme diýdiň? Bir aýjyk çydaýar. Men İstanbulda çek bolýa, bol men sen. Men hareket edecek olsam, boş otura bak, görüp otursan şu ofiste ya da ben biraz açıklama yapayım. Halkımız dinlesin. Okey mi? Beni bölme dostum gayret et. Evet. Bir çöre Serdar kesýänle şu wagt menim men kiňiň şahsy meseleňizde bilen başgalarym şu zat arasynda däl. Prosta menem şu 5600 adam var. Menem bilesim gelýär näme bolandy. Ýöne rapy Serdar asan aýtmadym işe gelýärniňi. Bärik türkü. İşe gelýäniň aýdanda näme? İş diýmek, iş däl o bulo. Ben de daha Türk'te rapy oturýan sana başlyk gelip sen başlyk işe yerleşdirmeýändir. Sen nerden mi diýen? Sen işledinmi? Sen gördüňmi şu taýyny? Sen işledinmi? Geçerine günlerde işe alıp gidip Yo, sen nereden bilýän? Sen işledinmi? Sen işlek gördüňmi şu taýyny? Ben işledim men. 2 ýyl işledim onda da. Sen onda diýinzan. Sen onda diýinzan. Dedim bunu uğradyk. Sen dinle. Halta ýetdim. Haltalar konkretne rahat geldi. Sen o agyr işin geldiňde Türk'e işe varan bolsaň hiç kim sen gel işe geldin gel başlyk bol otur diýme ýara. Diýinzan menen başlyk bolup oturjak diýemek o taýda işlemek bar, üstünde izdibat etdirmek bar. Men sana bir zat aýdaýyn. Sen özüň 38 gün işläp. Bagam hiç kim sen rap bolan üçin Türk'te gel rap bolan biz sana sen operçy. Tamam, operçy. Sen işini gurlaýan. İşini gurlaýan oturýan. Türk'ün hiç yerinde rap ansat iş yok. Sen işe barın bolsan. Men kıyından Dinle, sen diýen ama men kıyız bolsam 2 ýyl şota agyr işdi işledim Türk'te. Haltalary konkret skoşlap işledim. Onu hiç sen bana gülen bolýan, hiç kimse rap Türk'e gel sana işläliň diýme ýa. Sen bilýärmi Türk'e işe barýanyňy? Diýinjan, men sana bir zat aýdaýyn. Men şutak özümi rap diýip getirip mysal üçin şu taýda men işledim. Bolýan bolsaň Türk'te Ýekece günüm alyp baran bolsam, şu taýda men bilen işlän 14 saat Türkmen maraw. Men şolar bilen nähilek dogan hökmünde gedip, şolaň derdine Türkmeniň üstüne näçe arsar alynan, uruş bolan, dawa bolan ýerine hemmesiniň arkasynda durup, men näil günde men gören zatlar maraj geyim. Senem işledim, pişledim diýip göreňok. Bu aşağı bak şey. Men aýdýana sen iş geldi. Ýekece birim şotak ugradýan, Türkmenler ugradýan adamlaryň kontrol etmäne ugrad. Gördüňmi diýip. Beni dinle. Birmat. Türkmenistan'ın Türk'e getirdi bir de gülçüler. Erteley olup getirdi mi? 20 günnep biz gallyk dinle birmat iş atelyanlı dedi. Bilet ýygyna tapşyrdyk. Yeni bilet ýygyna tapşyrdyk. O tutnamasy we dün biz Serdara jaň etdik. Serdar bir şey ýagdaýa düşdük. Näme bilýäňsem yeni 2000 dollar pul ver, men siz o kuota alaýyn diýdi. Şu sesleri dinlet ben bolýa Gülçınar. Sen ilki bilmen, sen şuna yanlış gurlaýan. Biz kıyın işe moradyk işleýän. Men çağılamy taşlaýmyň. Ya sen biz bunu kotalım. Seni gidip şarkı meselerini bilemem. Benim
Düşünce Okuwam gerekçä adam men saňa indi dinlenme meni. Men siz dinledim ha, dogry mı? Yok sen bizi dinle, o sen bizi kesiyor. Bunlara bol hareketini etme. Kesip Ben bara. bıraktığım o temden Sen gurleýär dadыңda hakykat ýok. Hakikat var mı yok mu değil mi? O halk demesin. Sen ola beyle ikdala 200 sanak işgäriň daşyna toplandy da men hakykatymyň üstüne basyp bilmeýän sen o boynuňa al başarak erkekdala resmi ýagdaýda birimiz boşulma birimiz ayda birimiz ayda Söğüşmäň diýen gaýda. Meni dinle. Bolýa birden dinle köpçük bolýar söğüşmäli. Onu? Meni dinle. Bolýa men işe geldim usta. Ha, men usta. İşim gıybedi bana. Dogry mı? İşin kıyım Bolun olsa sen aýtjakdadyň, man bolýalay, bol men sen dakatladyň laýyn onuň aýtjak. Gelmen açacaklar. Nereden söğüştüňiz men çıkmaly bolýar. Bol näme aýtjak? Başga goşşakdadyň, man men onuň aýtjak gurulem onu. Gelmişsin onda sen yalan yaşlık bilgiler bilen. İnsan kuvat gitmişler batımada näme diýär? Indi meni dinle. Kawa agam bärik getirdiň meni. Sağ ol taňa ýokasyn hem bedel gowy ýöne sen näme üçin meni diýär? Levaplarım, daşoğuzların içine koydun o sen diye. Böyletim, ne bolup durular içine koyan bolsam. Evet, son. O ben onları Sen son dakazat edip bilýärmi? Sen son dakazat edip bilýärmi? Sen son dakazat edip bilýärmi? Mesele yok. Mesele yok. Bol edip bilýärmi? Mesele yok. Bol edip bilýärmi? Vay. O, hem adına da karar edip bilýärmi ben senin. Mesele de, ýöne sen bir diýer. Bara öwdük elingdäki işgärleňe diýew birinciden ha. İkinciden men saňa aýdaýyn. Adadan adamlar. Sen ýalak. Hudaý, men saňa dinle erkek erkek sallaýanmy? Diýär zadyna. Ne samsyk kurýar. Bu adam bilen düşünşüm bolmaýar. Bana adam hakykati aýdan wagtynda gahary gelýändir. Sen ne bar akylyň adam bilen düşünşüm üçin. Sen de bar akylyň var. Geldim. Bolgusuz hareketleri var. Ne dinlemeni başarıya, ne gurlemeni başarıya. Doğru gurleseň dinlenir. Doğru gurlemesi yok. Resmi ýagdaýda gurleseň sen dinlejek. Ýok, düşdüňmi? Sen de bar düşündüňmi? Men sen bilen deň bolmagy hiç islamam, ikimiziň nämämiz deňemde gaýrat et. Nämen deňde? Kaçmak bilen bolýar. Sen diňe ýörärsiň, sen diňe gaçmak bile bolarsyň. Sen ertire garaş. Men emme zat naýdýar. Bu içesizler men wara, ýardymy, içesi. Haramlar wara. Şutak gelen günümizden başlap 3 kepde köçede